Expo 2025 bütün dünya sergisinin çäklerine yerleştirilen yurdumyzyň milli sergi meýdançasy aýlawly 3 burçluk görnüşindedir. Onuň bu şekili täzelenişi, durnukly ötüşi alamatlanýar. Binanyň üçegi türkmen halkynyň gadymy şaýsepleriniň biri bolan Gülýakanyň daşky görnüşi bolsa, Garagum tehrasynyň keşfine alamatlanýar. Şeýle-de binanyň daşky bedeginde türkmen halatynyň gölleri, ady elime dolan ahal-teke bedeginiň şekili hemde gözel tebigatymyzyň ajaýyp keşfi ulanypdyr. Biziň milli sergi binamyz 3 gatdan ibaret bolup, onuň döwrebap tehnologiýalar bilen öpüşen edilen birinji gatynda Türkmenistanyň taryhy, medeniýeti, ykdysady ösüşi we tebigy baýlyklar bilen tanışdyrýan immersiv görkezme zal ýerleşýär. Bölümde täze tehnologiýalaryň hemde multimedia enjamlarynyň giňden ulanmagy, ösüşiň rowaşlygyň ýoly bilen ananly gadam urýan Türkmenistanyň köpügürli ykdysady hemde medeni kuwaty, ösüşiň iler tutulýan ugurlary we geljegi barada aýdym düşünje hemde dolu maglumat almagy mümkinçilik berýär. Yeri gelende belläkeşler Expo 2025 bütün dünya sergisinin esasy mazmuny ýaşaýyşymyz üçin geleceğin jemgyýetini dördýär bolup, ol ýaşaýyşy gorumak, durmuş mümkinçiliklerini giňertmek, ýaşaýyşy birleşdirmek atly 3 kiçi ugurlara bölünýär. Bütün dünya sergisinin ýaşaýyşy gorumak baradaky mazmuny saglyk, howpsuzlyk we daşky gorumak meselelerini öz üçin alýar. Durmuş mümkinçiliklerini giňertmek baradaky mazmuny tehnologiýalaryň, bilimiň we innovasiýalaryň adamlaryň mümkinçiliklerini giňertmäge getirýän täsiri bilen tanışdyrýar. Ýaşaýyşy birleşdirmek mazmunyna bolsa medeniýete we bilelikdäki dörejiligi üns berilýär. Yurdumyzyň milli sergi binasy bilen tanışlygyň dowamyna onuň bilen tanışmaga gelýänlere Türkmenistanyň durly ugurlarda ýeten belen tepkitleriniň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamydan başlan çuňur oýlanşly ykdysady strategiýasynyň hormaty prezidenti bilen parasatly başlanmagyna üstünlikli durmuşa geçirilýän şaýatlygy diýen barada gurrun berilýär. Yergilerine belläkeşler arkadaly Gahrman Serdanymyzyň başlanmagyna Türkmenistan oňyn bir taraplyk parahaçlyk, föýüjlik, hoşnetlik, goňşulyk, sevgi we dünýä derejesinde deň hukukly hyzmatdaşlyk ýürelgelerini esasanyp üstünlikli durmuşa geçirilýän daşary syýasat strategiýasyny halkary ýakynlaşdyrmagy, ýer ýüzünde parahaçlygy we ananşmagy gazanmagy gönükdirlendir. Şonda dünýäniň ýurtlary bilen sewda ykdysady gatnaşyklary giňertmäge üstünmäge möhüm ähmiýet berilýär. Yurdumyzyň Expo 2025 sergisine gatnaşmagy munyň aýdym sultnamasydyr. Häzirki bütün dünýä sergisiniň Türkmenistan üçin aýraty ähmiýeti bardyr. Bu sergi Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly halkara parahaçlyk we naşmak ýyly diýip yglan etmegi bilen gabat gelýär. Ýurtlary, kompaniýalary we halkara guramalary öz gazanan üstünlikleri, täze tehnologiýalary we medeniýetler bilen tanışdyrmak üçin bir ýere jemleýän öz goşly halkara çäresi bolan Expo 2025 bütün dünýä sergisi Yaponiýanyň Osaka şäherindäki Yumeshima Emel adatyna 2025-nji ýylyň 13-nji oktýabrynda çenli dowam eder.